Salam dostlar, Sıfır TV kanalına hoş gördük. Size şu gün görkecek videomuzda yani köp kişinin gözleyen zatları beğenler yani bilen olsanız şu günler intran kod tapılmaya şoň üçin menem intran işletip bilemek köp kişi menden soraýan intran kodunu aýda diýe men bilemek şoň üçin bilmäsem iýberip bilemek tapaýyn kodunu iýbererin ýa-da kommentarda zatda ýazaryn özüm ýa-da YouTube'a goýaryn videoda. Men başga VPN tapdym, Outline VPN kodu. Men Outline VPN ulanamak. Ulanýanlar käm ýani men dostlar bu VPN aýry koduny zadyny görkezeýin, işledip görkezeýin işleýär. Nä? Ýokarda goşmajyga basyň, özüňiz bilýänleriňiz bardyr, araňyzda köp kişi ulanýar VPN-i. Any ýokarda goşma ilk başda Outline VPN Play Marketden stanok edeňizde gönüşleri açylýar. Anladym zat diýe başda onu bilýänsiňiz. Basýaňyz ýokarda goşmaga bassaňyz erişim anahtary ekle diýe türkçesinde. Şoňa basarsyňyz men aşagda koduny paýlaşar, şondan alyp görüp bilersiňiz. Baglanyldy diýdi, gördüňizmi? Any işläp urady, ýokarda görensiňiz setde de ondan äzir YouTube'a ýerip göreliň. YouTube'a mı işleýär öýle? Ýöne dostlar, işläne oken zat onýal diýmän sebäbi men koduny görkezýän. Men Wi-Fi'm tiýiligi petrek bolansoň ýuwaş işleýär. Köp kişiň Wi-Fi güýçli Wi-Fi bolsa çalt-çaltdan işläp gider. Ondan özüm VPN intra ýalyk çalt işläne Instagram açýarmy onu bilemek, özüňiz barlak göräýin. Aýna men görkezjek zatym näşeler ýaly. Nä görüşiňiz ýa YouTube işläp dur açylýar, video zada girseňiz özüň görersiňiz. Özüňiz işleýär. Men aşagda kommentarda goýup geçerim. Dostlar kanalymyza agzap bolmasyk bolsaňyz agzap bolyň video. Halan bolsaňyz like basyň. Başga näme hil zatlar öwrünesiňiz gelýär bolsa kommentarda ýazyp bilersiňiz. Videoňy göreňiz üçin hoş sag bolun.